Gürjistanda kabul ediljek bolunan daşary ýurt agenti antidemokratik kanuny halkyň agar garşylyklarynyň öňünde durup bilmän goýup bolsun edilmeli boldy. Üç günläp ýygyderli alınıp barlan protestlerde bize Kremlinin kanuny gerek däl sloganlary bilen çykaryljak kanuna garşylyk görkezildi. Bu garşylykda yaralananlar we tutsak edilenleriň bolmagyna garamazdan halk ýa ädim etmedi. Netijede halk antidemokratik kanuny meclisden geçirmezligi başardy. Gürji halkyna göre bu kanun ýurdun içindäki Rus tarapdarlarynyň bäkwidine çykarylmakçydy. Eger şol kanun çykarylan bolsady, onda Putiniň tarapdary bolan gürjiler güýjü öz ellerine geçirmäge synanşardylar. Mundan başga da geçirilen protestlerde Rusya ve Putin'e karşı sloganların atılmağı sebepli mobilizasiyadan kaçıp Gürcistan'a sığınan Rus vatandaşları täzeden izine öz yurtlarına kaçıp başladılar. Ruslar Gürcistan'da öz can howpsuzluklarından howatyrlanýarlar. А чё вы сюда побежали-то все, алло? Миндальные латте, а ну пошли вон! Торчите там у себя!